Salam hormatly dinleyijiler. Bugün biz Kitap Porta söhbetleşige geldik. Hoşmurat, näçin biz sizin çaylaňyzy almaly? Tüya bu ýöne bir çay däl, bir müňillikler mirasy. Longjing çay bu Xitaýyň meşhur gök çaýy bolup, bu hatda imperatorlaryň paçagyny ýer alan. Bu Hanzhou daglarynda ýetişdirilip, biziň paçamyza gelip gowuşdy. Çaýyň bir stresa beýnini işleşdirmäne, stresini aýyrmany, immunitetiň güýçlendirmäne kömek etýän çay. Tiguani çay bolsa, bir demirin Hudaý hataplan ýakdaýdy. Bu ulung çay, ajaýyp gül ýyzy we ýeňil tagam bilen meşhur. Aşgazyňyz arsalanýar, holesterin, peselýär, agramyňyz gadalaşýar. Bir käse içenigizden 1000 ýyllyk Xitay medeniýetini dadýarsyňyz. Näçin sizden almaly? Çünki biz hiç hilden ýüzegirmdik. Şonuň üçin göni Xitaýyň özünden import etýär çaýymyzy. Şo sebäpden bahalamyz hem amatly. Hoşmurat, ýene bir soraw. Näçin sizin çaylaňyz bu bahadan? Çünki hil gymmat bolmaly däl. Şonuň üçin biz aslynda orta adam bir gün çay içer, ýöne idil hilal çay içip bilenok. Şo sebäpden biz her kim şu çaydan içip bilmek üçin bahalamyzy amatly saklaýarys. Ýöne Longjing çaýda, Tiguani çaýda Xitaýyň özüne premium çay bolup durýar. Şo sebäpden biziň halkymyz hem şo premium çaydan içip bilmegine isleg bildirip, şu çaýlary şu bahadan amatly edip bitirýär, satýar. Näçin edil häzir almaly? Sebäbi Gurban bayramy münasibetli. Häzir her 5 çay alana 5 götürüm, 10 çay alana 10 götürüm, 20 çay alana 20 götürüm arzanladyş yglan etdik. Şo sebäp bilen ýöne bu arzanladyş uzak dowam etmez. Şonuň üçin bizden almana howlýar. Güýmence däl, hakyky bir käse Longjing günüňe güç, bir käse Tiguani janyňy şifa. Zarat etmek üçin bizimle habarlaşyň.